Şolaň içinde-de guldur barmyş, zora daýanýan barmyş, günäň yzynda gezýän barmyş. Haram zat içýän we haramyň yzynda gezýän barmyş. Şolaň içinde-de arassa gowy adamlar barmyş. Eý biz ýaly adamlar müşrikler! Kowumlar geçipdir. Adamlar geçipdir. Gowsy-da barmyş, bideregi-de barmyş. Hemmelerde ýeriň ýüzünde nam-u-nyşanlar galmady. Gowy bolsa gowulyk bilen galdy, bu tanylmaýan-da kän. Bir birniçe mübärek kitaplar bar, şolaryň içinde näme diýýär? Al-asfiýa, al-ahfiýa diýýär. Bir Hudaýyň dostlary, olary hiç kim tanymadylar. Olar ýeriň ýüzünde Hudaýyň dostlary bolup geçdiler, olar ölüp gitdiler. Al-asfiýa, al-ahfiýa. Bir Hudaýyň dostlary geçdi, şo dünýeden geçenden soňram bildiler Allaň dostumyşdikdigini. Ýörite o barada kitaplar ýazypdyrlar. Allaň dostlary. Ýene bir gaýtar aýdaýyn, Al-asfiýa-ul-ahfiýa. Derman-derman ummata doga etýän adamlar, olary hiç kim tanymandyr. Allaň dostudygyny, Hudaýyň dostudygyny hiç kim tanyman, alymdan, amdan, ymamdan, azançydan, ders berýänden, ders bermeýänden hiç kim tanymandyr, öwlüýä bolup geçipdirler. Allahy Züljelalyň dosty müşrikler we bir toparlarda günäkär bolup geçipdirler. Kimi Hakdan gorkup, reňgi saralyp, kimi Hakdan gorkup, reňgi saralyp, Kimi dünýä kowup, ýüwrüp, ýelip, Kimi ýüz hasratda, kimisi gülüp, Kimi gözde ýaşyn seçip baradyr diýýär. Aý, Magtymguly şan ajap aýdýar. Kimi Hakdan gorkup, reňgi saralyp, Kimi dünýä kowup, ýüwrüp, ýelip, Kimi ýüz hasratda, kimisi gülüp, Kimi gözde ýaşyn seçip baradyr. Ýene bir bar okaýaýyn-da. Kimi Hakdan gorkup, reňgi saralyp, bir toparly Hudaýdan günä iş edende, Eý, jan Hudaý, men ýalňyşdym diýip, öz-özi aldyraýar, tüýs musulman naşy. Kimi dünýä kowup, ýüwrüp-ýelip, Çi dünýäm bolsa bolýar diýip, ýortyp gezip bär diýipdir. Olar-da geçip gitdi. Kimi ýüz hasratda, kimisi gülüp, bir toparly zol ah, wah, ah, wah bilen narahat, Bir toparda mydam lakgyllap dur, kimisi gözde ýaşyny seçip barýar. Bir toparlarda gözüniň ýaşyny seçip barýar. Hemmesi geçdi gitdiler. Hem on gowusydyr, adam günäň yzynda gezmesin. Hem on gowusydyr, adam geçenlerden ders alsyn. Allah Zülcelal Kur'an-ı Kerimde Yasin Şerif, Yasin Şerif diýip mydam eşidýärdik. Mydam manalaryndan ýa özüniň fazylatyndan musulman adam eşidýär-de Tebärek oky, Ýasin Şerif oky diýip, gözde otuzlanjy aýada golaý geçeli kyssady, hekaýady. Ýagny ynsan gerek geçenlerden ders almalyda. Geçenlerden ders almaly. Gowusy biderege geçipdir. Pygamberleri öldüren adamlar geçipdir. Yz ýandan olar-da barýar-da. We bir ders almaly zadyň biri-de ynsanyň zeifdigi. Asli ders almaly zat işte öwde. Ynsanyň ejizligi. Näme hem ejiz bolanda? Ynsan ejizligini bilip Allaň huzurynda dursun. Ynsan ejizligini bilip Allaň buýrugyndan çykmasyn.